Rus prezidenti Vladimir Putin halkara jemgyýetçiliginiň Rus basywalyjy güýçleriniň Ukraina garşy agressiýasyny ýazgyrmagynyň arasynda Russiýanyň we Türkmenistanyň bilelikdäki tagyrlarlar arkaly özara strategik hyzmatdaşlygy mundan beýlekde puhtalandyrjakdygyny ynanýandygyny aýtdy. Bu arada Putin özüniň türkmen kardeşine iki ýurduň arasyndaky dostluk we hyzmatdaşlyk hakynda şertnama gol çekilmeginiň 20 ýyllygy münasibetli ýolan hatynda bellädi. Bilermenler Russiýanyň Ukrainadaky agressiýasy sebäpli galan dünýäden barha üzgünleşdirilmegi bilen munyň Türkmenistany öz täsirini dolamak ugrundaky bir işaret bolandygyny aýdarlar. 23 aprelde Kremlin resmi web saytynda çap bolan beýanatda 2002-nji ýylda baglasylan bu ulalysyň iki tarap bilen gatnaşyklary hil taýdan hasty üstürmek hemde köp ugrlarda hyzmatdaşlyk etmek üçin şertleri döredendigi bellenilýär. Prezident Serdar Berdimuhammedow hem munyň bilen baglylykda Putin'e ýolan hatynda bu şertnamanyň iki ýurduň arasyndaky dürli, şol sanda siýasy diplomatik we sowda-ykdysady ugrulary boýunça hyzmatdaşlygy mundan beýlekde puhtalandyrmagy we giňeltmäge ýardym etjekdigine ynanýandygyny aýtdy. İki prezidentiň arasyndaky soňky hatalyşygy Russiýanyň 24 fevralda Ukraina itaatsyz çözmegi netijesinde Moskwanyň halkara jemgyýetçiligi tarapyndan ýiti ýazgyrylmagyny, şol sanda dürli sanksiýalar arkaly galan dünýäden barha üzgünleşdirilmegine gabat geldi. Resmi Aşgabat welin häzir çelni Ukrainadaky urus barada kelamagy söz aýtmaýar. BMG-de Russiýanyň agressiýasyna garşy tez birleşiklere hem gatnaşmaýar. Şol bir wagtda resmi we ýarym resmi türkmen nisirlerinde Türkmenistan bilen Russiýanyň arasyndaky hyzmatdaşlyk barada tarifleýiji makalalar çap bolýar. Galy berse-de ýokary derejeli Rus resmiýetleri hem Türkmenistana sapar edip, şol sanda özara siýasy we sowda hyzmatdaşlygy üstürmegi maslahat edýärler. 24 aprelde Russiýanyň Tataristan Respublikasynyň prezidenti Rustam Minnixanow Türkmen bedewiniň milli bayramagyna gabat Aşgabada sapar edip, prezident Berdimuhammedow bilen gepleşikler geçirdi. Minnixanow galan meseleleri bilen birlikde Aşgabada geçmeli Merkezi Aziýa we Russiýa Federasiýasynyň arasyndaky parlamentary foruma görülen taýýarlyklary hem maslahat edipdir. Halkara tinçiler Russiýanyň Ukraina hüjüm etmeginden soň Russiýanyň uly täsiri bolan şeýle-de Moskwanyň arka howlusy hasaplanan Merkezi Aziýanyň käbir döwletleriniň Kremliň täsirinden çykmak ugrunda käbir işaretlary görkezýändigine, Türkmenistanyň bolsa tersine Russiýa bilen ýakynlaşmagy ymtylýandygyna ünsüt çekýärler. Merkezi Aziýa boýunça bilermen Brüs Panyer Türkmenistanyň daşarky dünýäden üzgünleşmek boýunça 10 ýylyň dowamında alyp baran siýasatynyň netijesinde Russiýany arka tutunmakdan başga çykylgysynyň galmandygyny belleýär. We know that Turkmenistan's economy is in bad shape, and we know that they need to do something. Türkmenistanyň ykdysady ýagdaýynyň juda gözgüýni bilýäris. Häkimetler muňa hökman bir çykylgy tapmaly bolarlar. Emma Aşgabat munyň üçin kime ýüz tutup biler? Bir ýol bu Hytaý. Emma Pekiniň Türkmenistana ýam köp sermaýe ýatyran sebäpli goşmaça çykdyjy etjekdigini çaklamaýaryn. Günwatar hem Türkmenistana adam hukuklarynyň kemsedilýändigi sebäpli Aşgabat bilen düýpli gatnaşyklary gurmakdan saklanýar. Bu ýagdaýlarda Türkmenistanyň Russiýa ýüz tutmakdan başga kän bir çykylgysy hem ýok. There's really not many choices for Turkmenistan. Dip Panyer 25 aprelde azatlyga gurrun berdi. Ol Moskwanyň muny hoş niýetlikden dälde, eýse Türkmenistany öz täsirine hasym köp salmak üçin amal edýändigini ýanyktady. And of course Russia is not doing this out of kindness or anything. Russia wants to make sure that they keep a hold over what's happening in Turkmenistan. Panyer soňky döwür türkmen häkimetläriniň agyr ykdysady çökünlük sebäpli ýurtda höküm sürýän azyk gytçylygynyň fonunda türkmen kärindiçilerine ýetişdiren önümleriniň uly bölegini Russiýa eksport etmeli boljakdyklary baradaky duýdurşlaryna hem ünsüt çekdi. Which Russia probably doesn't need or at least could get somewhere else. Russiýanyň türkmen önümlerine mätäşligi ýok. Ol bu harytlary başga ýurtlardan hem alyp bilýär. Ýöne Moskwa Türkmenistanyň harytlary üçin bazar döredip Aşgabady ýene özüne garaşly ýagdaýda saklajak bolýar. Bu ýagdaýlarda Türkmenistanyň ilatynyň hasa maşlygy uçurajakdygyny aýdyp bileris. Emma Türkmenistana häzir pul gerek. Şol sebäpli ol harytlaryny eksport etmeli bolýar. Even though we know that the Turkmen people are going hungry, that Turkmenistan will export that because they need money. Dip Panyer nykdy. Bellemeli ýene bir ýagdaý Putiniň 23 aprelde Berdimuhammedowa ýolan hatynda dostluk we hyzmatdaşlyk hakyndaky şertnamanyň Merkezi Aziýa we Hazar tebitinde howpsuzlygy hemde durnuklalygy üçin etmegi maksadyna kybap gelýändigi hem bellenip geçilýär. Emma Berdimuhammedowyň ýolan hatynda bu barada söz açylmaýar.
Merkezi Aziýa boýunça bilermen munyň Russiýanyň beýlik döwletleri öz täsirini geçirmek üçin ulanýan hemiski hökümleriniň bir bölegidigine aýdýar. You know, they've always been warning all the countries in Central Asia, but certainly the ones that border Afghanistan about potential instability. Russiýa elmydamyda Merkezi Aziýa ýurtlaryny esasan Awganistan bilen serhetleşen döwletleri mümkin durnuksuzlyk bilen gorkuzjak bolýar. Bu ýene-de döwletleri öz täsirini geçirmek üçin amal edilýär. Ruslar biz bolmasak siz öýüňizi gorap bilmersiňiz diýen düşünjäni öňe sürýärler. Emma Rus harbylarynyň Ukrainadaky şowsuzlyklaryny nazarda tutanmazda olaryň Merkezi Aziýany nä derejede gorap biljekdi hem soraglar döredýär. Bularyň ählisi öňden bäri edilip gelinýän beýanatlar emma olar Merkezi Aziýada howatyrlanmalar döretmekde juda täsirli işleýärler. It's old statements, but it works. They've been working well for many years to cause alarm in Central Asia. Diýip Panier sözüne goşdy.